Türkmenistanyň bankomatlarynda naqd ýetmezçiliginiň ýitileşmegi bilen Ahal vilayatynyň Tejen şäheriniň käbir ýaşaýjylary öz kartlarynaky puly naqdlaşdyrmagyň täze usulyny oýlap tapdylar. Ýöne munyň üçin olar öz zähmet haklarynyň 10%-ni bermeli bolýarlar. Mary şäherinde adamlar pul geler diýen umyt bilen ertirden akşama çenli boş bankomatlaryň öňünde garaşýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Ahaldaky habarçysy we Bayramaldaky çeşmesi habar berýär. Käbir adamlar pulsuzlukdan haly ýadap, hususy dukanlara baryp kartlarynaky puly naqdlaşdyryp bermegi soraýarlar. Ýöne dukan eýeleri munyň üçin naqdlaşdyrylan puluň 10%-ni alyp galýarlar. Ýagny olar 200 manat berseler onuň üstünden 20 manat alyp galýarlar. Adamlar öz aýlyklaryny almak üçin pul tölemeli bolýandyklaryny aýdyp näýile bolýarlar diýip gizlilik şertinde söhbetdeş olan habarçy 17 aprelde gurrun berdi. Habarçy ilatyň bu usuly saýlap almagyna bankomatlarda naqd pulun tapdyrmazlygynyň we suwda nokotlarynaky terminallaryň işlemezliginiň sebäp bolýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Pensionerler pensiya haklaryny aýyň ilkinji 5 gününe çenli büdjet işgärleri zähmet haklaryny aýyň 10-u töweregi aldylar. Muňa garamazdan tejenleriň bir bölegi öz aýlyk we pensiya haklaryny almak üçin şu güne çenli gatnap ýörler. Geçen ay aýlyk haklaryny naqdlaşdyryp bilmän galanlar hem bar. Şu gün öýlen bolsa tejeniň bir bankynaky ýeketäk işläp duran bankomatda da pul oturdy diýip habarçy belledi. Aýdylmagyna görä şondan soň bankomatyň öňünde nowata duran adamlar nägile bolandan soň olaryň arasyndan 5-6 sany aýal arz etmek üçin bankyň başlygynyň ýanyna gidýär. Aýallar bankyň başlygynyň sekretarynyň ýanyna baryp başlygy görmek isleýändiklerini aýtdylar. Ýöne olara başlygyň näme diýendigi, wakanyň nähil tamamlanandygy barada häzirlikçe maglumat ýok diýip habarçy belledi. Azatlyk radiosunda bu wakanyň haýsy bankyň tejennäki şahamçasynda bolandygy barada dolu maglumat bolsa-da howpsuzlyk aladalar sebäpli onu köpçülige mälim etmekden saklanýar. Azatlygyň Bayramaldaky çeşmesi hem vilayatyň tas ähli bankomatynda naqd tapdyrmaýandygyny, adamlaryň pulun gözleginde etraplardan Mary şäherine gidýändigini ýöne olaryň bu ýerde hem tamalarynyň puju çykýandygyny aýdýar. Hiç ýerde naqd tapyp bolmaýar, bankomatlaryň ählisi boş. Etraplardaky tanışlarym pulun gözleginde ilki Bayramal şäherine gelendiklerini aýtdylar. Ýöne bu ýerdäki bankomatlaryň hiç birinde de pul ýok. Soňra olar Mary şäherine gitdiler. Ýöne gynandyrjy ýeri Mary şäherindäki bankomatlarda da pul ýok. Adamlar öýländen soň pul geler diýen umyt bilen boş bankomatlaryň öňünde garaşýarlar diýip gizlilik şertinde söhbetdeş olan çeşmämiz 17 aprelde gurrun berdi.